Boş bolsaňyz gelin agaý men tapmazman. Bigaýrat bir giden çürdük. Özem kimiň ene-atasy ýaramaz bolsa getir. Men talap ederin okadan zady. Öwreden zadymy talap ederin. Gel diýdim. Bäş sany sözlemem düz diýdim. Ýöne nirä gitsemem birini alyp giderin ýanyma. Boş gitmen. Ölümlige gitsemem. Ýagşy, ýagşy netde bolman. Ýaramaz netde bolman haramzada. Haý diňleseň neler? Men öz eden işime jogap bererin. Ýöne lakyrlaman oturyň. Bar-da ejeň bilen kakaňa diý. Ejeň bilen kakaň bilen dil gaýtaryş. Şonuň janyna ýakýan gaýty. Kim aýtdy? Ýöne ine berk ýadyňyzda bolsun, biriňi süýräp alyp giderip durma. Özüm-ä bir giderin, ýöne onam alyp giderin. Ýekejan dek oturmarsyň. Baryňy otla!